Koronavirusun ýeke ýagdaýy hem resmi taýdan hasaby alynmadyk Türkmenistanda maska rejimine güdükçiligiň pugtalandyrylmagy bilen polisiýa we güdükçilik idaralarynyň işgärlerine maskasyz adamlara jerime ýazmak boýunça gündelik plan tapşyrygy hem güýçlendirildi. Sol bir wagtda muny berje aýtmaly degişli güdükçileriň we polisiýa işgärleriniň arasynda bu talaba garşy nägilelikler artýar. Azatlyň Lewat vilayatyndaky habarçylarynyň biriniň maglumatyna görä, bu günler Türkmenabadda ýürüti düzülen güdükçilik toporlary vilayatyň administrativ merkeziniň idaralaryna duýdansyz reýt geçirip, işgärleriň maska giymek talabyny berje edişini barlaýarlar. Toporun düzümüne häkimligiň, polisiýanyň, şeýle-de sanitariýa we epidemiologiýa idarasynyň işgärleri girýär. Bu topor şäherde ulagda aýlanyp jeňmeçilik idaralaryna duýdansyz gelip, gorug maskasyny dakylmadyk adamlary gözleýär diýip habarçymyz anonimlik şertinde 11-nji noýabrda gurrun berdi. Maskasyz ýa-da onu talaba laýyk takylmadyklara şol ýeriň özünde jerime ýazylýar we iş wagtyndan soňra ýerli sanitariýa we epidemiologiýa idarasyna baryp onu tölemelidigi aýdylýar. Mundan başga da Adatlyň habarçysy döwlet idaralarynda, mekdeplerde we çağlar baglarynda ýüze çykarylan maskasyz adamlara salynýan jerimäniň ýolda maska giýmän saklanan adamlara berilen temmiden 2 hisseden hem ýokarydygyny belleýär. Köçede maskasyz saklanan adamlara 20 manat möçberinde jerime ýazylýar. Idarada mektepde maska dakylmadyklara 50 manat jerime töledilýär. Mundan başga da köçede adatça 10 manat para berip resmi jerimäni tölemän bolýar. Emma reýt geçiren topar idaralarda ýazylan jerimäniň resmi ýagdaýda dogly tölenmegine berk güdükçiligi ýer diýip habarçymyz gurrun berdi. Ol eýen bir näçe günden bäri Türkmenabadyň sanitariýa we epidemiologiýa idarasynda jerime tölemek üçin gündelik 10 adamyň toplanýandygyny hem bellädi. Bu aralykda polisiýa işgärleri hem maskasyz adamlary ele salmak üçin tagallalaryny güýçlendirdiler. Polisiýa işgärleri garaşylmadyk ýerlerde, Sultanda bazarlaryň, dermanhanalaryň, hatda köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arlarynda bukuda oturup maskasyz adamlary ýüze çykarjak bolýarlar. Polisiýanyň ýürüti awtobusda bazara gelip reýt geçiren pursotlary hem bolýar diýip bu ýagdaýlary saýat bolan habarçy gurrun berdi. Bu aralykda Mar vilayatynda hem maskasyz adamlary ele salmak boýunça çäreler güýçlenip, indi her bir polisiýa ofitseriniň gapdaly bilen döwlet idarasyndan bir işgär we bir mugullim aýlanýar. Polisiýa işgärleriniň ýetmezçiligi edýändigi sebäpli indi her gün polisiýa bilen ýene 2 adam, bir döwlet idara işgäri we bir mugullim aýlanmaly edildi. Munyň üçin her gün her bir döwlet idarasy we mektep özüniň 3 işgärini bölüp bermeli diýip Azatlyň bayramalydaky habarçysy 11-nji noýabrda gurrun berdi. Ol edilli wagtda bolsaýaly marda hem maskasyz adamlary ýüze çykarmaly edilen güdükçileriň bu ýerlerde, sortanda jaýlaryň arasynda hem gidilenip güdükçilik edýändiklerini aýtdy. Galy bertede, maskasyz adamlary ýüze çykarmak boýunça tagallalaryň güýçlenmegine polisiýadan we beýleki degişli güdükçilik idaralarynyň gündelik jerime planynyň talap edilmeginden hem sebäp bolýandygy aýdylýar. Ýatlatsak Azatlyk geçen aýyň aýagynda polisiýa işgärlerine günde azyndyr maskasyz bir adama jerime ýazmak barada plan tapşyrygynyň berilendigi, muny başarmadyklaryň jerimäni öz hasabynyň tölemeli edilendigi barada habar beripdi. Ýagdaýlardan habarly çeşmämiz häzir şeýle planyň Türkmenabadyň degişli güdükçilik idaralaryndan hem talap edilýändigini aýtdy. Bu aralykda ýokurdan berilendigi aýdylýan bu plany berja etmegini talap edilýän güdükçileriň arasynda bu babatynda nägilelikleriniň hem artýandygy bellenilýär. Polisiýa we beýleki güdükçiler günde maskasyz adamlary ýüze çykarjak bolup, dowamly şäherde aýlanmaly bolýandyklary bilen birlikde ýylatyň arasynda olara bolan garaýşyň barha yaramazlaşýandygyndan hem aladaga alýarlar. Polisiýa işgärleri plany doljak bolup, öz tanys bilişlerine hem jerime ýazmaly bolýandyklaryny, netijede özara gatnaşyklaryň bozulýandygyny hem gurrun berdiler diýip, ençime polisiýa işgäri bilen söhbetdeşip bolan Türkmenabadly habarçymyz aýtdy. Marada bolsa polisiýanyň ýany bilen aýlanmaly edilen idara işgärleriniň we mugullimleriň aglabatynyň bu işe höwesiz çemeleşýändigi, adamlary awlamagy özü üçin utanç bir iş hasaplaýandyklaryny nyktalýar. Ýakynda köçedäki maskasyz bir adam polisiýany görende gaçyp jaýlaryň birine girdi. Polisiýa ýanyndaky büdjet işgärlerine diqqetini şol adamyň ýygyna düşüp tutmagy teklip etdi. Emma olar beýtme, degme diýip bu ýagdaýy görmezligi saldylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Azatlyň ençeme finansyklaryna garamazdan ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Mary Lewat häkimliklerinden şeýle-de tebitiň degişli polisiýa we epidemiologiýa idaralaryndan kommentariýa alyp bolmady.